Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, ine şu wagt Ata Watan Türkmenistanda täze ýyly garşylanyny agdybirlik bilen, parahatçylyk bilen, gowluk bilen ine biz televiziýerden seretdik. Şu wagt biz Amerikada bir edendek bir näse saat ba. Inni şu ýerden çekmegiň esasy maksady ähli türkmen halkymyzy, okuyjylarymyzy täze ýyl bilen gutlamak. Täze ýylyňyz gutly bolsun. İnşallah 2026-njy ýyl ýurdumyz awat, parahatçylykly, gowlukly, beglikli, taglykly ýyl bolsun. Ine ikinji maksadymyz bolsa, biz indi däp bolup barýar. Geçen ýyl makul sözlüğün, ýylyň makul sözlüğini elan edip başladyk. Geçen ýylky sözümüz umyt sözüdi. Ine şu ýyl hem muňmant pulwaýrakly bähtheş elan etdik. Bir näseni okuyjylarymyza teklip geldi. Inni ýylyň 2026-njy ýylyň makul sözü ahlas sözü. Bunu bizim dörejik toparımız bize gelen tekliflerin arasından saylap aldık. Näme üçin ahlas? Sebäbi ahlas bilen ýapyşsaň sokur gözden ýaş çykar diye. 2026-njy ýylda ähli türkmen halkymyzyň esasynam ýaşlarymyzyň öz goýan maksatlaryny ahlas bilen ýapyşyp, umyt bilen hereket edip, aktiw zähmet çekip we şeýlelikde öz maksat maradyna ýetmeginem arzu etýär. Ine türkmençilikde ýylyň at ýeri 2026-njy ýyl ine at marat diýilýär. Ine ahlas bilen ýapyşyp, ähli ýyldaşlarymyz öz goýan maradyna ýetmeginem arzu etýär. İlkinji teklip edenim salamatly bir okuyjymyz. Biz onuň kimdigini tanamyzok we şu okuyjymyzdan biziň bilen makul hyzmat terjime merkezinden habalaşmanym şu ýerde maslahat berýär. Täze ýylyňyz ýene bir edek gutly bolsun. Hoş, sag bolun.